Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 11-nji apreli hepdäniň tişenbe güni eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Stockholm'da Sowda merkeziniň öňünde ýük ulagyny Amerikanyň arasyna sürüp 4 adamyň ölümine sebäpkär bolmakda aýplanan 39 ýaşly Özbekistanly Rahmat Akilov terrorçylyk hereketine gatnaşanlygyny boyun aldy diýip onuň aklawçysy ma'lum etdi. Gorukçy wekiliniň jurnalistlere aýtmagyna görä Akilov jinaýata baş goşanlygyny 11 aprelde geçirilen suud diňlenşiginde boyun alypdyr. Dinlençikde onun suud edilýänçe tutsak astynda saklanyp saklanmazlygy barada kararyň çykarylmagyna garaşylýanlygy aýdylypdy. Suudyň dokumentlerine görä Rahmat Akilov Özbekistanyň raýaty 10 aprelde milli polisiýanyň ýol başçysy Dan Eliasson häkimetleriň hüjümçyny ele salanlygy barada ören ygtybarlydygyny aýdypdy. Polisiýa hüjüm bilen baglykda 9 aprelde tutsak edilen 2-nji adamyň şahsiýetini ma'lum etmekden saklandy. 7 aprelde bolan hüjümden soň häkimetler derňewleriň çäginde Stockholmyň ençeme ýerinde reýtleri geçirdiler we 600-den gowrak adamy sorag etdiler. Türkmenistanly meşhur kino Hojaguly Narliýewiň dünýäniň kino songatyna ägir türlü goşandy üçin nominasiýasynda Ak Ilbirs ýöreýeti baýragy bilen syýlaglananlygy habar berildi. Bu barada Ak Ilbirs milli baýragyň esaslandyrjylarynyň biri Talaýbek Kelmendiýew salgylanyp CNews neşri habar berýär. Maglumaty görä baýragyň goşurylyş dabarasy 14 aprelde Kyrgyzstanyň Manas kinoteatrynda geçiriler. Ilkinji edek Ak Ilbirs baýragy 2010-njy ýylda geçirilipdi. Ýöreýeti baýragy 2015-nji ýylda esaslandyrlypdy. Türkmen kino rejissöri we ssenaristi Hojaguly Narliýew golaýda 80-nji ýaş toýuny belledi. Amnesty International guramasy 2016-njy ýylda suud tarapyndan berilen ölüm jezalarynyň sanynyň geçen ýylky rekord görkezejisinden pete düşenligini, munyň esasan jezany iň köp berýän ýurtlar Iranyň we Pakistanyň hasabyna emele gelenligini ma'lum etdi. Londonda ýerleşýän bu guramanyň 11 aprelde çap eden hasabatynda aýdylmagyna görä 2016-njy ýylda berilen jezalaryň sanynyň ondan ozalky 10 ýyllyga degişli derejeden henidem ýokary bolmagyna galýanlygy bellendi. 2016-njy ýylda iň köp ölüm hökümleri çıkaran yurtlaryň arasynda Hytaý, Saudi Arabistany we Irak agzalýar. Hasabatda Hytaýyň 2016-njy ýylda çıkaran cezaly hökümleriniň takyk sany berilmeýär, emma onuň müňlerçe bolup 10 müňden az we 2015-nji ýyl bilen deňeşdirilende azalan bolmagynyň mümkinligi bellenýär. Özbekistanyň milli howa ýollary Daşkendiň we Täjikistanyň paýtagty Duşanbäniň arasynda 25 ýyl mundan ozal ýatyrylan howa gatnawyny gaýtadan dikeldi. Döwletiň eýçiligindäki Özbekistan howa ýollarynyň 29 ýolak çyn alyp baran uçary 11 aprelde Duşanbäniň halkara aeroportunda goňdy. Merkezi Aziýanyň bu iki ýurdunyň arasyndaky ýygderli ýolakçy gatnawy fevral aýynda dikeldilmeli, emma taraplaryň tehnik hem dokumentleşdirme ýagdaýlary bilen düşündiren sebäplerine görä birnäçe edek ýyzy testirilipdi. Özbekistan howa ýollary Airbus 320 kysymly ýolakçy uçarynyň Täjikistana hepde 2 edek gatnamagyny göz öňünde tutýanlygyny aýtdy. Täjikistanyň we Özbekistanyň arasyndaky gatnaşyklar transit transport ýollarynyň serhet howpsuzlygynyň we suw resurslarynyň üstündäki dawalar sebäpli ençeme ýyl bäri yaramazlygyna galýar. Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko Türkmenistanyň prezidentini sapara çağırdy diýilip media maglumatlarynda aýdylýar. Habar berilişine görä Lukashenkonyň çağkylygy onuň Berdimuhammedowa ýollan hatynda öňe sürildi. Biziň aramyzda möhüm ulalaşyklara gelindi. Şertnamalary gol çekildi. Olaryň durmuşa geçirilmegi Belarus-Türkmen dialogunyň mundan beýle giňilmegine güýçli iterge berer diýilip 10 aprelde çap bolan maglumatlarda Lukashenkonyň sözünden sitat getirilýär. Belarusyň prezidenti mart aýynyň aýagynda Türkmenistana eden 3 günlük saparynyň dowamında 31 martda garlykdaky dağ magdanlaryny baýlaşdyrjak kombinatyny açdy. Türkmenistanyň gün batarynda 2010-2017-nji ýyllaryň aralygynda Belarus kompaniýalary tarapyndan gurulan bahasy $1 milliard ýetgada ýylda 1,4 million tonna kali dökümlerini öndürmek planlaşdyrylýar. Resmi maglumatlarda Türkmenistanyň we Belarusyň arasyndaky harit dolanşygynyň 2016-njy ýylda 4,4% ösünligi aýdyldy, emma takyk sanlar agzalmady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Minske geçen gedek 2016-njy ýylyň may aýynda barypdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýas. Eferde siz bilen men Sahra. Aşgabatdaky öňki Ýympaş Söwda merkeziniň jaýy ýurdun syýahatçylyk we beden terbiýe institutunyň eýçiligine berildi diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Bu neşriň öýde ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 10 aprelde beren maglumatyna görä, häzirlikçe institututyň ýolbaşçylary bu binany näme etjekdiklerini bilmeýärler. Pul Söwda merkezini diňe gaýtadan awzarlaşdyrmak üçin däl, eýse ýüzlei awatlaýyş işlerini geçirmek üçin hem ýok. Söwda nokatlarynyň arenda, ýagny kreyine berilmegi ähtimal diýilip neşriň maglumatynda nytalýar. Belläp geçsek mundan 3 ay çemesi Ozal Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylary bu Söwda merkeziniň syýahatçylyk we beden terbiýe institutunyň eýçiligine berilýänligi barada habar beripdiler. Şonda Azatlyk radiosyna bu maglumaty garaşsyz çeşmelere we türkmen häkimetlerine tasdiklatmak başartmanlygy üçin bu barada köpçülige habar bermekden saklanypdy. Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň syýahatçylyk we beden terbiýe institutunyň käbir muallimleri salgylanyp berýän maglumatyna görä, bu institututyň ýolbaşçylaryna öňki Ýympaş Söwda merkeziniň jaýynyň beriljekdigi şu ýylyň ýanwar aýynda ma'lum edildi. Beden terbiýe we turizm institutunyňky tanışyş muallimlerimizden soramyzda Ýympaşyň özlerine berilýärligini aýtdy. Sebäbi Ýympaş bilen Koçanyň Demirgalyk tarapyna sport we turizm syýahatçylyk instituty ýerleşýär diýip Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ol edil häzirki wagtda Ýympaş Söwda merkezine we täjirçilik merkezine hiç ýyly gymylly hereketiň ýokdugyny, bu iki binanyň hem ýapyklygyna galýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Türk iş öwürleriniň eýçiligindäki Ýympaş Söwda merkezi we onuň ýanyndaky täjirçilik merkezi türkmen häkimetleri tarapyndan geçen ýylyň dekabr aýynda ýapylypdy. Bu waka Ýympaş Söwda merkeziniň durly basışlara tezewar edilýändigi barada maglumatlaryň peýda bolmagynyň ideýanyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, şonda türkmen häkimetleri Ýympaş Söwda merkeziniň we täjirçilik merkeziniň Türkiýeli resmilerini Türk dini ruhanysy Fethullah Gülen'iň hereketi bilen iltişi bolmakda aýplady. Emma bu aýplamalar türkmen häkimetleri tarapyndan hiç açan resmi derejede elan edilmedi. Şol bir wagtyň özünde de Türk iş öwürleriniň eýçiligindäki Ýympaş Söwda merkezine edilen basışlar we onuň ýapylmagy Türkiýede iýul aýynda başa barmadyk döwlet agdarlyşygy synanşyndan soňra Türk ruhanysy Fethullah Gülen bilen iltişikli edaralaryň beýleki ýurtlarda bolşýaly Türkmenistanda hem ýapylmagynyň ideýanyna gabat geldi. Geçen ýylyň dekabr aýynda Azatlyk radiosu Ýympaş Söwda merkeziniň we täjirçilik merkeziniň durumy bilen bagly maglumat sorap, Ýympaş Holding kompaniýasynyň Türkiýedäki baş edarasyna ýüz tutupdy. Ýympaş Holdingiň jogapkar resmisi bu mesele dogrusunda media serişdelerine hiç ýyly maglumat bermedlik barada özleriniň kompaniýa derejesinde karara gelendiklerini aýdypdy. Edil häzirki pursatda türkmen häkimetlerinden bu Söwda we täjirçilik merkezleriniň soňky ykbaly barada kommentari almak başartmady. Türkmenistanyň media serişdeleri tarapyndan hem bu Söwda merkeziniň durumy barada ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Emma Ýympaş Söwda merkeziniň ýapylmagyndan soň onuň ýumruljakdygy we deregine uly gowrumly awtoduralganyň guruljakdygy ýa-da başga at bilen gaýtadan açyljakdygy barada resmi bolmadyk maglumatlar hem peýda bolupdy. 1999-njy ýylda açylan Ýympaş Söwda merkezi 20 000 metr kvadrat ýapyk meýdanda ýerleşýär. 2007-nji ýylda ulanışa berilen Ýympaş täjirçilik merkezi 18 000 metr kvadrat meýdany eýlep, onda jemi 64 sany daşary ýurt we yerli şereketleriň edaralary ýerleşýärdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede gülönçi diw güman edilýän bir türkmen student tutuldy.
Türkiýanyň Kütahya vilayatynda polis tarapyndan Baýlok atly gizlin aragatnaşyk ulgamyny ulanýanlygy kesgitlenen we gülünçüler de güman edilýän 5 tane adamy ele salmak üçin gurnulan operasiýalarda olar bilen bilelikde Türkmenistanda bir türkmen student hem göz astyna alyndy. Türk metbuatyna ýaýran habarlarda Kütahya vilayatynyň guramaçylykly jenaýata garşy göreş toparynyň gülünçü de güman edilýänlere garşy geçirilýän derňewler çäginde kesgitlenen 7 sany salga şol ruwatyň özünde operasiýa gurnuldy. Operasiýa mahaly öýlerde giňerimli barlygym geçirildi. Türkiýede gülünçüleriň özara aragatnaşyk üçin ulanýan Baýlok atly gizlin aragatnaşyk ulgamyny ulanýanlygy kesgitlenen TZ, C, Ç, MZB, MY dağlar bilen Dumlupınar Üniversitetinde okuyan Türkmenistanyň raýaty SB atly bir türkmen studentem göz astyna alyndy. Güman edilýänler saglyk barlygyndan geçirilenden soň Kütahyanyň polis merkezine gidildi. Polis çeşmeleri operasiýada ýaşaýan ýerine tapylmaýan ýene 2 sany güman edilýäniň hem ele salmak üçin gözläp agtaryş işiniň alınıp barlýanyny habar berýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan bir türkmen studentiň aýtmagyna görä, Türkiýede okaýan türkmen studentleriň köpüsi dünýäli pul ýagdaý ögörlükli bolman soň gülünçüleriň öýlerine ýaşamagy saýlap alýarlar. Onuň özüm mundan ogul 1 ýyla golaý wagtlap gülünçüleriň bir öýüne galypdyr. Ýöne ol özüniň gülünçüleriň ulgamyna görä hereket etmänligini, namaz okamanlygyny we olaryň agitasiýa kitaplaryna hem üns bermän, propaganda üýtmelerine de gatnaşmanlygyny öňsürýär. Onuň aýtmagyna görä, Türkiýede ýokary okuw tamamlap giden türkmen studentleriniň hem ýarpysyndan gowragy gülünçüleriň öýlerine ýa-da umumy ýaşaýyş jaýlaryna bolup, olardan pul hem beýlek kömekler alyp, hatda käbirleri gülünçüler tarapyndan ýürüýte wezifelere saýlanyp, belli toparlara ýol başçylyk eden, olaryň kadrlaryna görä ýetişen kadrlar bolup durýar. Ol türkmen student sözüniň ahyryna Türkiýede okaýarka gülünçüleriň hataryna diýsen aktiw hereket eden türkmen studentlere häzirçenle degilmedigen bolsa, Türkiýede we Türkmenistanda gülünçü düwü güman edilýän käbir adamlara garşy alınıp barlayan operasiýalar sebäpli inni özüniň we beýleki köp sanly türkmen studentiniň hem watana dolanmaga gorkup başlandygyny aýdýar. Ýeri gelende belläp geçdik, geçen ýylyň dekabr aýynda Türkiýanyň Sakarya Üniversitetinde gülünçülere garşy geçirilen operasiýada studentlere agitasiýa işlerini baryan bir Türkmenistanly gülünçü studentiň hem tutsak edilendigine Türk metbuatyna aýratyn üns çekilipdi. Türkmenistanda hem gülünçü güman edilýän ençe adam tutsak edilip, şol ruwatyň özünde halkara Türk Üniversitetiniň hem hut şeýle sebäpden ýapylandygy öňe sürilipdi. Gepin gerdişine görä belläp geçdik, gülünçü güman edilip tutulan türkmen studentiň ykbaly barasynda degişli türkmen we türk resmiýetlerinden haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan ýapyk ýurt. Türkmenistan raýatlaryň hökümetiň alyp barýan siýasatyny näraziligini bildirmegine garşy gorkuýuny we ýowuz şäherleri ulanýan ýurtlaryň biri bolup durýar diýip Sivikus guramasynyň soňky hasabatyndan ygtalýar. Dünýäniň 190 ýaş ýurdundaky garajdanlyk jemgyýetleriniň ýagdaýyny seljerýän bu gurama syn eden döwletlerini ýapyk, repressiv, garajdan jemgyýetçiligine päsgelçilik berýän, garajdan jemgyýetçiligini çäklendirýän we açyk diýen toporlara böldi. Hasabatyň ýapyk toporuny ady geçýän Türkmenistanyny kanun taýdan adamlaryň özüni açyk we erkin beýan etmegine mümkinçilikleriň berilýändigine garamazdan iş ýüzünde hökümetiň media serişdelerine bir gözegçilik edilip garaşsyz maglumatlaryň öňüni alýanlygy bellenýär. Sivikus guramasynyň ýurdun prezidentine töhmet atmagyň onuň saglygyna we janyna kastetmek bilen deňeçer derejede tutulýanlygyny, munyň üçin türme tutuklugynyň da göz öňünde tutulýanlygyny ýatladýar.
gurumanyň belleşi ýaly türkmen häkimetleri belli saytları pitikläp ýurtda iş alyp barýan sanlyjy erkin jurnalistleri hem tutsuk edip gorkuzyp olary basyş edýär. Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň 43-nji maddasy adamlaryň erkin ýygnanyşmak hakyna kepil geçýän bolsa, ýurtda protestlerken geçirilmeýär dip hasabatda belenýär. Muňa bir tarapdan raýatlar özleriniň protest geçirmek hukuklaryny bilmeseler, beýlik tarapdan hökümetiň arylmak gorkusynyň sebäp bolýanlygy aýdylýar. Svikus gurumasy Türkmenistan bilen bir hatarda ýapyk topary ýene 19. Şol sanyna Demirgazyk Koreýa, Iran, Özbegistan ýaly döwletler hem goşupdyr. Merkezi Aziýa döwletlerinden Täjikistan repressiv, Kazakistan bilen Kyrgyzstanym gryjdan jemgyýetçiligine päsgelçilik berýän toporlarda ýerleşdirilipdir. Svikus bähfit aramayan, hökümete degişli däl gurumy bolup, ol 1993-nji ýylda esaslandyrylypdy. Dünýäniň 145 jemes ýurduny wekili bolan bu guruma özüniň maksadynyň dünýä boýunça gryjdanlyk hereketlerini we jemgyýetçiligini güýçlendirmekden ibaretdigini aýdýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän. Balkan welaýatynyň ýerli häkimetleri 20 goly kärenneçini öz ýerlerini ýygyna tapşyrmaga mejbur edýär diýip Balkanly daýhanlar habar berýärler. Ozalky gyzylar we täzirki Serdar etrawynyň çerkezli daýhan birleşiginiň ençeme kärenneçiniň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun bermegine görä, Serdar etrap häkimliginiň owa hojalyk puda boýunça ýolbaşçylary ýokurdan berilen görkezme diýip daýhanlaryň ortaça 4 ýyllap özleşdiren ýerleriniň deregine tarp ýerden kärenne ýerini almagy hödürleýärler. Bizi yerlerimizi tavşırıp deregini Garawum kanalynyň uzakda ýerleşýän özüm berentli pesli, tekiz bolmadyk yerler almagymyzy buyurdular. Bize bu arada eýem etrap derejesine karary gelindi. Ýürüýti görkezme hem bar. Siz yerlerinizi tavşyrmaly, başga edip biljek zadymyz ýok diýdiler. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Çerkezli daýhan birleşiginden kärenneçi gurrun berdi. Onuň sözüne görä Serdar etrap häkimliginiň we Çerkezli daýhan birleşiginiň resmileri ählisi bir territoriýada jemlenen we köplenç bagwakça ekinleri ekilen ýerleriň duýdansız ýygyna alynmagy we onuň sebäpleri barada kärenneçilere hiç ýyly düşünürş bermeýärler. Biz yerli ýaşaýjylar, bu yerler bizim ata-babalarymyzdan gelýän dowduk mekanymyz. Bu yerleri bizden başga kime berjek bolýaňyz diýip soranmyzda wagty gelende bilersiňiz. Näme sizi yersiz goýumyzok. Öň 3 hektar ýeriňiz bolan bolsa 5 ýetireriz. 5 hektar ýeriňiz bolan bolsa 10 ýetireriz. Siz nämeden nägili bolýaňyz diýip sorawmyza soraw bilen jogap berdiler. Dip Balkanly kärenneçi aýtdy. Azatlyk radiosu gurrun edilen kärenneçileriň öz ýerleriniň ýygyna tapşyrmaga mejbur edilmegi dogrusynda Serdar etrap häkimliginiň we Çerkezli daýhan birleşiginiň resmileri bilen telefon arkaly habarlaşanda nähildir bir düşünürş ýa-da maglumat almak başartmady. Ýöne ilat arasyndaky, ýagny resmi çeşmelere tasdikladyp bolmadyk maglumatlara görä, etrap häkimligi bu çäräni Türkmenistanyň ýokary derejeli emeldarlarynyň birini welaýatyň iň tekiz we suwa ýakyn yerinden 160 hektar ýeri bölüp bermek üçin geçirýär. Yerlerin ýokary derejeli emeldarlaryň birine bölünip berilýändigini häkimlikde işleýän dogun garnaşlarymyz aýtdylar. Biziň ekrançylyga taýýar eden yerlerimizi zor bilen elimizden alýarlar. Bize berilen täze yerleri işläp taýýarlamak üçin adyndan 1 ýyl gerek. 1 ýyl girdijimiz bolmaz. Onsoň biz näme etmeli? Dip Balkanly kärenneçi diýilýär. Kärenneçileriň ençemesiniň tasdiklamagyna görä olara ýerleriniň elinden alınjakdygy barada bary ýogy 20 gün ozal duýduruş berdiler we häzir çenli adynyň 6 kärenneçi öz ýerini ýygyna tapşyrmaga mejbur boldy.
Türkmenistanyň yer hakyndaky kodeksine laýyklykda kärenneçiniň elinden ýeriniň alınjakdygy barada adından 1 ýyl öňünden duýduruş berilmeli we onuň maşgalasyny ekläp bilmegine gaýtadan mümkinçilik döredilmeli. Şeýle-de yerli synçylaryň käbiri ýurdun kanunçylygynda döwlet tarapyndan raýatlary ýeri kärennesine 49 ýyla çenli möhlet bilen berip bolýandygy bellenilse-de, daýhanlaryň yerleri köplenç diňe 2-3 ýyl möhlet bilen kärennesine alyp bilýändigini aýdýarlar. Sözümizin ahirine jemlesek 2013-nji ýylyň noýabr aýynda Türkmen hökümeti Balkanyna gowy çekmegi besetmeli diýen karara gelenden soň 2014-nji ýyldan başlap bu welaýatda şeker şugunduryny ösürip ýetişdirmäge we iýimlik däne, miwe we bakça ekinleri ekmäge üns berilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atsylywa gepleşiklerimiz dowam edýär. Aşgabatyň Parahat 4 kiçi tarapçynyň ýaşaýjylaryndan jaýlaryň daş töwereginde hususy avtolawlaryny goýmaly däldikleri barada talap artyp ugrady. Şeýle talap özel hem şu ýylyň ýanwar aýynyň başynda bolupdy. Emma habar berişleri işlerinde bu barada maglumatlar ýaýrandan soňra ýaşaýjylara azar berilmegi besedilipdi diýip bu tarapçynyň ýaşaýjysy 66 ýaşly pensioner durdagy aýdýar. Emma bu gedek 6 aprelden beri başlanan talap juda gelişikli ýagdaýda alınıp barlar diýip ol sözünde dowam edýär. Jaýlaryň goşmaça guruluşyklary, özel ruhsat berilip avtolawlar üçin gurulan garajlar ýumurlandan soňra jaýlaryň daşynda bar bolan meýdançalar asfaltlandy. Giden bir giňişlik peýda bolandan soňra avtolaw üçin özel garajlar ýumurlan ýaşaýjylar bu asfaltlanan meýdançalarda açyk ýerde öz avtolawlaryny goýup başladylar. Ýylyň başynda bu meýdançalardan avtolawlaryň aýrylmagyny talap edenlerinde polisiýanyň ýol gözäçilik gulunyň işgärleri polisiýanyň ýörüýte maşynlarynda 1 ýa 2 maşynda etrapça aýlanyp ses gataldyjy enjamy kömegi bilen ýaşaýjylardan maşynlaryny jaýlaryň daşyndan aýyrmagy talap edipdiler. Bu gezek bolsa her jaýyň daşynda 2-den 3-den polisiýanyň ýörüýte maşynlarynda ses gataldyjy enjamlarda gyýgyryp maşynlaryň aýrylmagyny talap edip başladylar. Bu duýduruşlardan soň öýlerinde bar bolan adamlar öz maşynlaryny avtoturalgylary alyp giden bolsalar, öýde ýok adamlaryň maşyn belgileri polisiýanyň ýol gözäçilik gulunyň işgärleri tarapyndan goparylyp alynyp gidildi. Şular ýaly ala goýturman duýduruş berelerinde hem bolman durmazdy. Özleriniň wezipelerini buýsanýarlarmy ýa bar akyllarynyň ýetişi bolýarmy? Ilatyň rahatlygyny bozup, ilatyň zähretini ýarman, şeýle işleri paragatrak amal etselerde bolardy diýip durdaga janygyar. Etrapçanyň çäňinde bar bolan avtodrolgalar hem etrapçadaky husus avtolawlaryň ähli üçin ýeterlik däldigi, avtodrolgalaryň kiçiňrek gelýändigini, avtodrolgalaryň bahasynyň hem gymmatlap, onuň bir gece gündelik narxanyň 1 manatdan 2 manata galandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Uzagrak bir ýere gidip öýüňe giýjirek dolansaň, avtodrolgalarda ýer hem tapdyrmaya. Ondan şäheriň içinden boş ýer bolap avtodrolgalary aýlanyp ýörendiň diýip etrapçanyň ýaşaýjysy Batyr hem söze goşulýar. Iň bir alalaşyp bolmajak ýagdaý bolsa akşam saat 9 soň maşynyň jaýlaryň daşynda durmaly däl. Wagt çägini akşam 11-de diýip aýtsalar hem boljak bolen bar bilen bitelleri ilaty kötemek üçin edilýän iş diýip hälisinde oýlanyp tapylýan çäklendirmelerden ýagry bolandyklaryny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Öten hepde Stockholm'da ýük ulugyny Amerikanyň üstüne sürüp 4 adamy öldürenlikde guman edilýän 39 ýaşly Özbegistanly Rahmat Akylow aklawçysynyň aýtmagyna görä özüniň bu terroristik hereketi amala aşyrandygyny boyun alýar. 11 aprelde cinayet işleri düşten öň Akylow'un tosaglykda saklanıp saklanmalygy barada Stockholm'da geçen kadyet diňlenişigine onuň aklawçysy Johan Eriksen Akylov terroristik cinayeti boyun alýar we tosaglykda galmagyny kabul edýär dedi. Kadyetiň dokumentlerine Akylov Özbegistanyň raýat edilýär. Baş prokuroryň orunmasary Hans Erman Akylow'un terroristik hereketi amala aşyranlykda aýplanýandygyny tasdiklady. Aklawçynyň beýanatyndan soňra kadyet diňlenişigi prokurorlugyň haýyşy boýunça
yapık kafaların aňyrsynda geçdi. Qadiýetin daşyna hawpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Akilov ýük ulagyny ogurlap 7 aprelde Stockholmyň merkezinde ýerleşýän Oli uniwermagyň öňünde duran märekäniň üstüne sürüp 4 adamy öldürmekde, 15 adamy hem yaralamakda aýplanýar. Öldürilenleriň ikisi İswed, biri Britaniýaly, beýleksem Belgiýaly bir ayal. Kuruluşuk işçisi bolan we Şwetsiýada hemişelik galmak boýunça beren gaýşnamasy reddedilen Akilov hüjümden bir näçe sagat soňra Stockholmyň demir gazygyna bir mahallede ele salyndy. Polisiýanyň aýtmagyna görä gaýşnamasy reddedilenden soňra ýurtdan çykarylmak üçin häkimetler tarapyndan gözlenýän Akilov Şwetsiýada gizlini ýaşapdyr. Şwed häkimetleri Akilowyň ekstremistik goramalara şol sanda Islam döwleti diýilýän topary hem raýdaşlyk bildiren ma'lum diýerler. Hüjüm bilen baglykda 9 aprelde ýene bir adam tutulupdyr. Ýöne polisiýa onuň kimdigini ma'lum etmekden saklanýar. 7 aprelde bolan hüjümden bäri häkimetler derňewleriň çägine Stockholmyň özüne we tegeregine 600-den gowrak adamy soraga çekip ençeme ýerde reýt geçirdiler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Derdap we Goştepe atly etraplaryna Islam döwleti atly toparyň militantary hüjum etdi. Awgan güýçler bilen Daesh jeňçileriniň arasynda 3 gün bäri çatışyk dowam edýär. Uruş sebäpli iki etrapdan ýüzlerçe maşgala öz üý jaýyny terk etmege mejbur boldy. Jeňçileriň Jowzjan welaýatynyň paýtagty Şybyrgan şäherine de wehim salýandygyny ýerli geňişiň deputatlary aýdýar. Şonuň üçin Daesh jeňçilerine garşy harby operasiýa geçirmegiň gödüňünde tutulýandygyny Jowzjan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Rahmetullah Türkistany aýtdy. Welaýatyň 8 etrabynyň jeňçilerden arasalanandygyny bildirip Türkistany şeýlediydi. Daesh ast dar zob Goştepe amalyat meşe aqça we qarkyny hamma bi 8 uluswaly paksady. Islam döwleti atly toparyň Gazanfer atly bir yerli komandiri uruşda yaralandy. Daeshçilerin Goştepe etrabyna amala asyran hüjüminde Arbaki atly yerli yaraglylara hem ziyan yetdi. İki etrapda Daesh militantary bilen hökümetden tarapdar yerli yaraglaryň arasynda häzir hem söwüş barýar. Biz olara ok yarag we harby enjam ugratmak üçin taýýarlyk görýäris diýip Türkistany belledi. Gazanfer ýeki az sargrupoy Daesh ast zahmy şuda. Jowzjan welaýatynyň 10 etraby bar. Welaýatyň 3 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Welaýatda howpsuzlyk şertleriniň gowda äldигini Derdap atly etrabynyň häkimi Rahmetullah Haşar Azatlyk Radiosyna aýtdy. Goştepe we Derdap etrabyna Daesh militantlarynyň 4 ýandan hüjum edendigini häkim ma'lum etdi. 3 welaýatyň ýagny Serpul, Jowzjan we Paryab welaýatynyň çäkleşýän sebäpinde Daeshçiler merkez gurupdyr. Vaziyet umumy çok teşvişawar. Derdap Goştepe uç welaýatda halil Serpulda, Paryabda we Şybyrganda Daeşler. Demirgazyk Awganystanda Merkez Aziýaly militantlar hereket edýär. Olar Islam döwleti atly topara tabyn bolupdyr. Daşary ýurtly jeňçileriň arasynda Türkmenistanlylaryň bardygyny häkim bildirdi. Merkez Aziýaly jeňçileriň yerli yaraglylara harby ugurdan tälim berýändigini häkim öňe sürdi. Türkmenan var, Kırgızistan var, Tacikistan var ve Özbekistan var. Daeşlerle hamahan kılıp Gowşan maglumatlara görä daşary ýurtly jeňçiler Awganystanyň merkez ady ýurtlar bilen çäkleşýän regionlarynda toplanýar. Daşary ýurtly jeňçileriň gödüňünde tutýan esasy mendiliniň Merkez Aziýa respublikalaryndagyny häkim dile getirdi. Jeňçileriň Awganystan arkaly Türkmenistan, Özbekistan we Tajikistana geçmek isleýändigini häkim Rahmetullah Haşar duydurdy. Aslı hedefinde şudur. Afganistan tarihtenki Özbekistan ya Türkmenistan ya Tacikistan. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.